Türkmenistanyň serket geçirgelerinde Täjikistanyň alüminium öndürüji Tal Kuwatly döwlet kompaniýasynyň ýüklerini daşaýan ulaglar geçip bilmän galýarlar. 29-njy sentýabrda Täjikistanyň transport kompaniýasyndaky çeşmäniň Azatlyk radiosynyň täzik gullugyny aýtmagyna görä bir ay golay wagt bäri Tal Kuwatly döwlet karhanasy öz ýüklerini Türkmenistanyň territoriýasyndan geçirmek mümkinçiliginden doly mahrum bolupdyr. Häzirki wagtda kompaniýanyň ýolbaşçylary öz önümleriniň eksporty we alüminium önümçiligi üçin zerur çygmalyň importy üçin alternativ ýollaryň gözleginde hereket edýärler. Maňa ma'lum boluşyna görä Talko Azerbaýjandan Täjikistana baksiti Gazagstanyň Hazar deňizindäki portlarynyň birinden geçirmek boýunça gepleşik geçirýär diýip çeşme aýtdy. Baksit alüminium önümçiligi üçin esasy magdan we möhüm senagat serişdesi hasaplanýar. Şeýle-de Talko öz önümçiligi üçin Türkmenistanyň özünden hem newit koksyny satyn alýar. Täjikistanyň alüminium kompaniýasy atly döwlet karhanasynyň özünde bu ýagdaýy häzirlikçe kommentirlemediler. Şol biraktyň özünde de Gıda Guramasynyň ýollary boýunça hökümetara geňeşiniň müdirliginiň başlygy Buri Karimowyň 29-njy sentýabrda Azatlyk radiosynyň täzik gullugyny aýtmagyna görä, Türkmenistanyň serkedinde ýük ulaglaryň geçip bilmän galmagyna degişli mesele ýakyn günlerde Daşkentde geçirilen konferensiýada gozgalypdyr. Resmiýetiň sözlerine görä, bu problema barada Täjikistanyň we Türkiýanyň wekilleri çykyş edipdir. Bu konferensiýanyň ýa-ni Türkmenistanyň häkimetleri Täjikistana ýük alyp barýan Türkiýeli ulaglaryň serhetden geçmegine ruhsat beripdir. Emma Täjikistanyň transport kompaniýalarynyň eýçiligindäki ulaglar Türkmenistanyň serhet geçirgelerinde heni saklanyp galýarlar. Mundan öň Täjikistanyň transport ministrligi ýük ulaglaryň sürüjilerine alternativ marşrutlardan peýdalanmagy maslahat berip başda Bakuwa baryp soň Hazar deňiziniň üstünden Gazagstanyň Aktaudaky portuna we ýa-ni Gazagstanyň hem Özbekistanyň territoriýasyndan geçip Täjikistana aşmagy maslahat beripdi. Transport ministrligindäki çeşme Täjikistanyň hökümetiniň Azerbaýjandan öz ýükleriniň tranziti üçin salgytlary peseltmegi hem soranlygyny ma'lum etdi. Türkmen serhetçileri awgust aýynyň aýagyndan bäri Täjikistanyň ýük daşaýjylarynyň ulaglaryny öz territoriýasyna salmaýarlar. Türkmen-Iran serhedinden geçip bilmän galýan ýük ulaglaryň sürüjileri özleriniň Türkmenistanyň giňişligine goý berilmezliginiň sebäplerini bilmeýänligini aýdýarlar. 2-nji sentýabrda Azatlyk radiosynyň täzik gullugy bilen söhbetdeş bolan iki sany sürüji özleriniň Lütfabad artyk geçirgesinde bir hepdeden gowrak wagt bäri galýanlygyny gurrun beripdiler. Bize sebäplerini aýtmaýarlar. Biz Türkiýeden ýük daşaýarys. Bu ýurtdan ýolumuz Irany kesip geçer, soň Türkmenistany. Ol ýerden bolsa Özbekistanyň üstünden Täjikistana aşýarys diýip sürüjileriň biri gurrun beripdi. Azatlyk radiosyna jaň eden bu sürüjiler Türkmen-Iran serhedindäki beýleki geçirgelerde de şoňa meňzeş ýagdaýyň dowam edýänligini aýtdylar. Sarag serhet geçirgesinde Täjikistanyň Türkiýeden satyn alan ýolakçy awtobuslary hem dur, olary hem geçirmediler diýip sürüjileriň biri aýtdy. Ýa-ni resmi Aşgabat Türkmenistanyň üstünden tranzit bilen Täjikistana barýan ýük ulaglaryň howpsuzlyk sebäpli Türkmen serhedinde saklanýanlygyny aýtdy. Bu arada Türkmen tarapynyň Täjikistan Respublikasynyň Daşary işler ministrligine uradan resmi hatynda aýdylýar. Bu düşündürüşiň nämäni aňladýanlygy henide çenli nämälim galýar.